Nemelere, yazgılara başlanım men 70-nji ýyllarda institutda gelemden soň toýlarda, märekelerde oturup şu gelen bagşylaryň aýdymlaryny, sazlaryny yazga geçirdim. Meniň özümi aýdym saza bolan ullakan höwesim ata-babamyzdan gelýän aňyrdan şu aýdymyň bagşylaryň, sazandalaryň muştagy bolan belki şolardan maňa geçipdir. Menem şulary bir gelecekde bizim yaş nesilimize, gelecekki yaşlarımıza nusha bolar ýaly. Gelecekki yaşlarımız ve Türkmenistan döwletimizde nähil halipalar bolupdyr, nähil şagirtleri bar. Şagirtleri kim ulu halipalaryň? Şo zatlary görkezmek niýeti bilen men öz öýümde şulara ýalyk bagşylaryň öý muzeýini açmak niýetime duýdum. Şu eden zatlarymyzyň hemmesini bagşy sazandalarymyzyň kasetalaryny yörükde kartotekasy var, şoňa geçirilen öý muzeýimizi biz öz hasabymyza, öz aýlygymyza, öz pensiýamyza şolaryň hasabyna özümiz döretdik. Bizim öý muzeýimizde bagşy sazandalaryň Türkmenistan döwletimiz boýunça hudojnyga çekdirýänmiz 50-60 razmerinden 50 tany, galan 450 tany 30-40 ýaşlyk portretli zoňaryp goýulan 600 tany audio kasetamyz bar, 100 tany video kasetamyz bar, 400 tany diske geçirilen şu bagşylaryň, sazandalaryň aýdym sazlaryny diske geçirip goýduk. Ýene de şu bagşylar barada maglumatlar, olam 400 standart liste oňarylyp papka salynyp goýuldy.